Hemmeňize ýene de salam, sagaman oturansyňyz diýip umyt etýän. Bugün men size edil söz berişim ýaly. Gyzlaryň nahili oglanlary wybiraj etmekligi hakynda gurrun beresim gelýär. Ýani apäje bu meniň öz pikirim. Ilanlaşman bilersiňiz ýöne belki bir zatlar öwrenirsiňiz bilemok. Birinjilik bilen menin pikirimçe gyzlar haçanna oglany wybiraj edenlerinde nähaýsy oglana durmuşa çykmaly, kim bilen söýüşmeli we şoňa meňdeşler. Birinjilik bilen herki oglanyň herki gyza nähili atnaşytsy etýäni gaty wajyp mykadýan. Sebäbi nemeş ara atnaşenýanyň başynda eger oglan size erwet atnaşytsy edip başlasa, onu ol oglan bilen bile bolmaň hiç ili peýdasy ýok, geregem ýok. Çünki ol size edil häzir erwet size tarap özüni häzir erwet alyp barýan bolsa, soňundan hem ütgemeýe oýnýaladym. Şu sebäpden ilk başda şoňa seredin, size nähili seretdi. Size uwajat etdiýämi, size agyr söz diýen okmy, uran okmy, söwgen okmy, ýene şoňa meňdeşler. Siz diýersiňiz, hi urup bolarmy, söwüp bolarmy zat diýip planam diýmäň. Çünki käbir Turkmen gyzlaryň, oglanlaryň atnaşenýasynda şeýle de bolýa, söýüşen wagtlary, toýst daja öýlenen ogam gudaçlyga zatda gidilen ok. Şo wagtlar eýýam oglan gyza erwet atnaşytsy edip başlayan wagty bolýar. Eta neme bir pikirin aklyňa girmejek zat ýöne şo bolýar şonýaly. Bir ýedek söwgen bolar, bir ýedek uran bolar, kakan bolar, zat eden bolar. Soň gyzlar hem şonu oglanlaryň tipi erkekligi zady diýen bolup saýan bolup şonu bagyşlaýarlar. Onýaly oglan ne wapşe laýyk bar gümüň çek diýip absolutna prям araňy bölmeli, onýaly adam bile bolmaly. Sebäbi sizin bilen söýüşip ýörkä özüni şoňa alyp barsa, onu size öýlenen soň wapşe özüni erwet alyp barar. Onu size wapşe uroram zat emeder çaňyňyzy öňündedim travmirować eder. Soň size gerekmi şo zat? Eger gerek bolsa onu siz akmak gyz. Siz ýaly akmak gyzlara, siz şoňaly akmak oglanlar, şoňaly gyzlary alýarlar, şoňaly gyzlary helak etýärler soňundan. O zaman eger siz akmak, samsyk gyz bolmak islemeseňiz, biram öz çağlaryňyzyň geljekde helak bolmagyny islemeseňiz, şoňaly oglanlardan daşrak duruň. İkinji wajyp zatlaryň biri bir opşy interesiň kaň diýen, biram bir derejede bolmagyny kaň diýen. Meselem, eger siz şöyle aýdaly bir owa gyzy bolsaňyz da özüňiziň kiýalak bir owa oglanyna çyksaňyz has gowy bolarmy diýen interesiňiz bir bolar, gepiňiz gurrunňyzdan deňrek gelir. Eger şäherli gyzy bolsaňyz, okan gyzy bolsaňyz meselem da onu okan oglana çyksaňyz, şu okan oglanyna söýüşdeňiz men pikirimçe pikiriňiz deň geler, gepiňiz hem alışar, soň içiňiz hem gysmaz. Sebäbi häzir siz meselem okan gyzy bolup şöyle ýokary oku jaýyna gutorup zat edip bir kısanak diplomda zatly bolup özüňizden okusuz birine çyksaňyz, siz onuň bilen näme hakynda gürleşýäňiz, deňme ol oglan baý bolsun, ýene bolsun tapawut näme ýöne siz eger şonuň bilen opşy bir tema tapmasaňyz gürleşme, onda näme peýdasy bar ol oglanyna söýüşeniň ýa ol oglana çykanyň sebäbi soňundan çagydat edersiňiz, okey, soň iýdi. Soň bir-biriňizi ýüzüňize seredip oturarsyňyz da kän bir-biriňiz bilen gyzyňyzdan bolmadymy diýen. O soň ýenedem başga seredilmeli zat şol oglanyň maşgalasyna seredin. Toýs maşgalasy zady barada, sonra o zat nemediň da soraň nähili maşgala, ol oglanyň öz enesine, atasyna bolan atnaşenýasy nähili. Şol men neme da oglanlaryň nähili gyzy wybiraj etmeli diýen videomdaky ýaly biraz meňdeşrak ýöne bu gezek uşa gyzlar oglanlaryň maşgalasyna wнимание обращать etmeli. Ýene de gyzlaryň iň bir wajyp seretmeli zatlarynyň birini siz ine gyz bolup başga biriniň öýüne barýaňyzda bilýäňiz, tam gelin bolup başga biriniň öýüne barýaňyz bolýan, helki öýde size nähili serediler, şolam gaty bir wajyp zatlaryň birimi diýen sebäbi şol oglanyň, eger şol oglan meselem ejem ogly bolsa, ýöne ejesiniň diýenini edip ejem beýle, ejem öýle, ejem näme diýip, bütün şu eje diýip dursa, geljekde size normalny gün bolmaýar. Sebäbi ejem söýmek gowy zat, ejem ogly bolmak onçokly prям konец света diýjekkä, dünýäň soňa diýjekkä, ýöne w общем-то gelin bolup baraňsoň problema bolmagy mümkin. Sebäbi onuň hem ejesi birden sizi halamasa, ona neme siz haç
hemişe yaman gelin olup görürsüňiz, osoň haçan görseň ogluna gep berer. Meselem, osoň sizi käbir ejelere has ýigrenjirän bolýar, belki sizi sökdürür, sizi urdurur, zat eder, şo ýerlerem bolýar. Şoň üçin şo tarawyna gaty wnimatilny boluň-da, eger ejem oglu bolsa, siz o zat ediňiz, şu sonra o zat berişdiriň tam. Bir hili özüňiz düşünjek boluň-da, şol oglandyň ejesiniň diýeni bile bolarmy, ýa bir öz kellesine işledermi? Eger samsygra oglan boljak bolsa, onu öz kellesini öz işletmeýän bolsa, siziň tarawyňyzdan käwagt şonýaly urşda zatda tutmajak bolsa, onu onýaly oglandan daşda dursaňyz gowy bolar. Sebäbi, ay Türkmen maşgala eýle beýle zat diýip çydasaňyz, yine de özüňiz helak bolarsyňyz. Bir ömür berilen ömür gaty gysga, osoň bir erwet durmuşda ýaşap geçirmek bu ömrü olamyr ýalňyşlyk mukadiyanda. Sebäbi bu sizi enataňyz bu dünýä ýene biriniň guly bolup nemetmeňizi üçin döretmedi. Şonun pikir edip görüň. Osoň ýene de iň bir wajyp zatlaryň biri, bul uja kag bu näli oglany biraz etmekde dem dälle. Meselem, siziň özüňiz gyz bolup bir hünär öwrenjek boluň-da, bir ýerde okujak boluň-da, obrazowaniýa zat aljak boluň. Eger siz nimet güýjüňiz adyňyz ýetmese ýa garybyrak ýene maşgaladan bolsaňyz hem haça bir hünär öwreniň, bir zat bir etme öwreniň, tikin tikme öwreniň bilen oktam. Çekide ýasama öwreniň, dasmitana ýasama öwreniň. Bu näme bolsa bir lüboy bir hünär ediniň özüňize. Sebäbi geljekde birden bir zat bolaýsa da bilemok urşsaňyz, aýrylyşsaňyz ýa ýeneseňiz da geljeki ýollaşyňyz bilen eliňizde de bir kısan çağaňyz bolsa, siz eger öz çağaňyzy обеспечивать edip bilmeseňiz, onu bilýäňiz ýene de özüňiz helak bolarsyňyz. Osoň şu eliňizde hünär ýok sebäpligi, bir puluňyzyň ýeneňiziň ýok sebäpligi, siz halky oglan bilen bile ýaşama mejburan bolup bilersiňiz. Çünki biziň Türkmen kulturamyzda köp ayallar şey dip neme şonuň üçin öz adamlary bilen ýaşaýarlar. Meselem bir gyz bir oglany durmuşa çykdymy, olam erwet oglan bolup çyksa birden da bir kısan çağı adam bol etseler elbette. Soň bir ýyldan halky oglanam erwet özüni alyp barsa, tam ikili etse, onuň mununla güläjet nemese, gyza moňa çydaman aýryşak bolsa-da, ýa urulsa da edilse de aýryşak bolsa-da, şonu aýryşmaz. Sebäbi çünki o zat diýer, aýyna iksan çağa, ama eýam elimde tipa men olar nädip обеспечивать edeýin, meniň pulum ýok, zat diýip, şo mejburi ýagdaýda oglanyny bile bolmaly bolýar aýallar. Şol şu ýigrenen adam bilen bile ýaşamaly bolýar ömrüniň soňuna çeldi. O size gerekmi şo zat? Gerek şeylerden to siz özüňizi uwajaýt etmeli, özüňizi söýmeli, öz çağaňyzy özüňiz обеспечивать etjek bolmaly. Şonuň üçin hem eger bir hünär bir zat gazansaňyz özüňize gowy bolar geljekde. Eýdip beýdip näme bolsa da bir çörege gazanyp bilersiňiz, aç galmarsyňyz. Osoň ýylläp günläp öz maşgalaňyzyň kömegi zady bilen belki bir biznes zat açarsyňyz, zat edersiňiz, ýöne şo öz ýollaşyňyza bagly bolmagy gerek bolmaz. Вот, şol, osoň ýene de näme? Ýene de bir wajyp zatlaryň biri, meselem, käbir maşgallar gaty namusly bolýar. Käbirde endi köp maşgallar namusly elbetde, ýöne käbir ýerleri hasam namusly bolýar. Da osoň oba ýerlerinde, ýenelerinde meselem siziň şol bir oglan bilen söýüşýäňizi eýam adamlar bilse, osoň sizem şonuň bilen uja kakby durmuşa çykmaly, ýaly, borçly diýip pikir edip şol adama durmuşa çykmaly bolýaňyz. Bewaýt şonýa ýagdaýlar osoň bolýaňyz diýemde, şo özüňizi borçly, ýaly duýmagyňyz mümkin. Ony men size ýalňyş diýip aýtýan, sebäbi borçly duýmaň ömrüm. Eger siz bir oglanyny söýüşseňiz, halaşsaňyz, şol oglany halasaňyz, osoň ol oglanyň harakteri özüni size tarap alyp barşy, meselem 6 aýdan natdan soň näme ütgäp zat edip başlasa, o size erwet atnasiýa zat etse, ýok ediň ol oglany. Siz özüňizi borçly duýmaň, bütün oba bilýär, bütün şäher bilýär, meniň şol oglanyny söýüşýänmi, osoň men şol oglana hökman çykaýmaly diýip pikir, şo pikiriň aklyňyzda bolmasyn, absolutna bolmasyn. Sebäbi siz öz durmuşyňyzy ýaşarsyňyz, öz durmuşyňyzdy gurursyňyz şol oglan bilen da, osoň size ýylleriň gepinden size absolutna hiç peýda ýok. Osoň ýyller näme hakynda pikir etseler, gep etseler, edip geçsinler, ýylyň gepi bir kepdädir, osoň ýatdan çykyp
ya illerin kellesinden sizde şu bolan situasiýa. Şoň üçin namys üçin ýeni düşündip hele özüňizi helaya oturmaň namys diýip ya ýeni diýip güni şol odat sizde erwet atnasiýet etýärmi söýüşen wagtyňyz ýok edin. Sebäbi on ýaly adamlar gerekkä siziň durmuşyňyzda ömür gaty gysga ömrüňi özüňi söýüp gowy ýaşamaly. Şoň üçin özüňde diňe gowy atnasiýet etýän oglanlary wybirać etmeli, saylamaly. Gowy atnasiýet etýär diýemdim on ýaly pul zat tarapdan däl. Sebäbi oglan size padarka ýa ýene beresi gelse ol padarkanyň erwet zady ýok, конечно bersin diýme problema ýok. Ýöne käbir gyzlar meselem oglanlaryň şo baýlygyny zadyna seredip ozat etýärler-de, kak şoňa çykjak bolup göz zady gyzyp aýna baýmaşgyla ýene diýip onuň geregi ýok. Size onuň baýlygy, size asoby peýdasy ýok şo baýlykdan. Siz häzir şo baý adama çykarsyňyz-da, şo baý oglany durmuşa çykarsyňyz, gymmat tam galyň alarsyňyz meselem de owadan toý edersiňiz, 2 günlük şo şatlanarsynız, şowkullanarsynız. Ondan soň uşa hakyky durmuş yaşlanda helki oglan belki size erwet atnasiýet edip başlar. Edil size neme gul sereden ýaly sereder, ýani bar onu getirey, bar bunu getirey zat diýip size işdat buýruşdurup zat edip, osaň eger onu aýdan edesiň denmese da men sen üçin tam näme 400 milyon töledim, näme diýip şey diýip bara tipa sen indi menki zat diýip size näme satyn alynan goýuna ýa satyn alynan eşege sereden ýaly sereder. Size gerekmi şu? Şoň ýaly osaň şu baýlara şoňaken çykasyňam help ýetanok. Poэтому baý oglan, hökman baý oglan gözlemäňde akylly oglan gözlemäň. Iň bir samy neme важny zatlaryň biri. Sebäbi baýlaryň hem öz neme kemçilikleri bolar, öz problemalary bolar. Eger akylly baý oglan tapsaňyz, onda batyňyzyň çüýdügi elbetde baýlyga gyzmaň diýemok, ýöne prosta diňe baýlyga gyzyp başga zatlary gözüňden neme aýyrmaň diýjek bolýanda. Kelläňizi işledin, aklyňyzy işledin. Osaňam ýene de bir zat da meselem meniň biziň bir tanışymyz bar, korоче, bir maşgala tanışymyz bar. Ana şo tanışlarda bir gyz meselem bir oglany söýüşýärde bar. Osaň söýüşýärler, ol oglana maňa bir topar padarka zat berýär, zat etýär. Soň helkiler söýüşýärler bolen helki oglan helki gyzy o zat nemetjek, uşo öz erwet atnasiýet etip başlaýar, söýgen bolup başlaýar, zat eden bolýar, padarkamy ýydyma ber zat diýip şey diýip şoň ýaly zatlar emetjek, to şoň ýaly adamlar hem ba. Ozan şey diýip padarkany ýydyna ber zat diýip şey diýip nemetjek, osaň o gyzam osaň padarkasyny soň ýydyna berenok, osaň ol oglanam korоче potom ýene de ýaraşýarlar. Osaň korоче bir topar problem bolýar. В конце концов, инсonunda şolaryň atnaşanyasy sırano bolanok, osaň şo gyz, şo oglanyň padarkasyny ýyzyna berýär. Eger siziň hem ýagdaý durmuşyňyzda şoň ýaly ýagdaý bolsa, meselem siz söýgüliňizle söýüşen wagtyňyz, siziň şo söýgüliňiz meniň padarkalamy ýyzyna ber diýse, bolle, şol oglany uje atnaşanýany bölüň. Sebäbi onuň ýaly oglan soň ütgemeýär, absolutna. Soňundan hem şey diýip durur, geljekde de. Osaň padarka amursun diýdiňde prosto padarkasyna ýyzyna beriň, näçe gymmat bolsun, nimeýet znaçenýa. Beriň padarkasyna ýyzyna pulam bolsa beriň de men oda sen bilen neme aran bölýän diýinde ýok edin ol oglany. He, oňa oglan gerekkäside. Bot. Häzirlikçe meniň bar aýtjak zatlarym şu, eger soraglaryňyz zatlaryňyz bolsa kommentariýada ýazyp bilersiňiz. Men ýene dem şu atnaşanya hakynda, ara gatnaşyk hakynda neme çekjek videolarym kän. Meniň kanalyma ýazylmagy unutmaň. Eger soraňyz zadyňyz bolsa, belki maslahat gerek bolsa meselem toja ýazyp bilersiňiz kommentariýada. We meniň videomy paýlaşmagy unutmaň Twitterda, Instagramda, bilemok ýene Facebookda da paýlaşyň. Häzirlikçe sag bolun. Hemmäňize spasiba. Пока-пока.